Milli parlamentin ýolbaşysy Myhmana döwlet başlyrmydyň adynyň ýokary diplomatik wezipe belenmek bilen gutludy hemde iki halkyň dostluk gatnaşyklaryny pogtolanyrmak eşini we Türkmenistan bilen Estoniýanyň arasynda hyzmatdaşlygy işçileşdirmekde üstünlikleri arzu etdi. Hoşniyetli arzuwlar üçin hoşallyk bildirip elçi Estoniýa Respublikasynyň ýolbaşlarynyň hormatly prezidentine iýeren mähirli salamy ýetirdi hemde iki ýurdun halklarynyň rowaşynyň behbedini Türkmen Estoniýa hyzmatdaşlygyny ösürmekde diplomatik tejribelerini we bilimlerini gaýgyrma jygdygyna inanyrdy. Söhbetdeşiň dowamyny elçi ýap Oro Türkmenistanyň alparyan içeri we daşar siýasatynyň ileri tutulýan ugrlary bilen tanışdyrly. Ähli parahatçylygyň, howpsuzlygyň hemde rowaşyň behbetlerine giň halkara hyzmatdaşlygy ýoly goýmak şol siýasatyň möhüm ugry bolup durýar. Döwlet başlymydyň öňe süren giňerimle durmuş ykdysady özgertmeleriniň Türkmenistanyň hali ýagdaýyny hemde durmuş derejesini ýokurlanyrmagy öňdürlen döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetilişine aýratyn üns berli. İşçiň we netijeli esasy geçirilen doşuň çeklerini deň hukuklylyk we özara behbetlilik ýörelgeleriniň binýatyny gurulan köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşyň giň ugurlary meselleri boýunça özara pikir alşyly. Elçi Türkmen parlamentiniň düzümi we kanun çykarjylyk işi bilen tanışdyrly.